Efir açtım. Esselamu aleyküm vatandaşlar. Olmayadayla. Güneşli Türkmenistan'dan falan. Canınız sağ mı illeşler? 2025 Türkmenistan rejimine bay bay diyen yılımız olsun inşallah. 2025'e de girdik. Karavum kovum can sağ mı neyli? Unutma. Armada. Salam salam. Canınız sağ mı olunur? Neyli adaylanız? Şu açık son saçlara video çektim ben. Şu açık. 2 tane son saça. O ağa ak, gara da gara deyip bilmeyen son saçlarımızı. Ay men kemer içesin nemeden birazcık özüme güymünce tapyanlay bolmasa olan adi tutulacak nemede değerlay olun. Doğmuşsunuz hemmeniz. Hoş geldiniz. Oturup aralarda şahtlığı gözlep gördü haram it ata köpek Murat somsaçımız. Men eşittim bir bilyardında da uçupturlar şahtlık bilen üstüne de 3 tane somsani yiyiptirler danim temanı yapıptırlar. Şahtlık şehif mala deytayten vara şahtlık şehif mala deytay berekella. Oturun yerinden şahtlıkcan barnay ecesine de yettin himmet attıydın Türkmenistan'a varandan sonra ay şahatlığım tarpedaları vardır da ne bileyim tuşanlarına bürgüt deyip gören kepter olanlar da derro bürgüt değil yani öyle derro terçe olanlar ay men terçe şahatlık senin yanında keptercik men terçe men bürgüt değil men niyendir derro kepim tümmekkeri ağa gara da gara diye bilmeyenler çıkıp video çekip halkın önüne burada attırsuğda çek kolyanız o. Özünüz Türkmenistan'ın içinde gezip görürsünüz. Eğer bizim ayacağınız adımız yalan olsa siz alağadan görkezip bilyeniz. Onu medi bilen doğuk. İnha biz neyme diyez? Velayet uluğuların Aşkabat'a salan ok diyez. Aşkabat bir kisan renkin galanı ruhsat veren ok diyez. Yalan gepleyen olsa, gepimizde doğru zat yok olsa, çıkın da görkezin da kakrasız Türkmenistan'ın içinde nirde var olur yal düzgün, dünyanın haysi küncoğunna var. Ha? Dünyanın haysi küncoğunna şular yalık düzgün var vatandaşlar. Velayet uluğular salmazlık ve maşinin renklerine karışmaklık yani cibilizm nirde var. Hiç yerde de yok. Erkek kolyan olsanız nuruyunu yalan çıkarasınız geliyara. Gepleyen sözünle de yekecede doğru zat yok diyen da. Çıkın da görkezin. Biz size inflasyon suudedin diyemiz o. Ya iktisadiyet krizisi, ya pulun hümmeti trendiğini suudedin diyemiz o. Gidin de ya da dolar bankta berliya mi berlen ok mu onu suudedin diyemiz o. Ya garavalarda satılıyor neçe sesine o 20 manattan. Onu suudedin diyemiz o. Biz o zatlar suudedin diyemiz o. Her kimin gözü bilen görünüp duranca. Yani köçe çıksan görünüp duran zatı soruyoruz. Amin. Saçma sapan bir şeyler varsa o da bizim yurtta var vallahi dedi. Oraydı yani. Oğlum hakikat da bizim yurdumuzda var o zatlar. Geleli öz vatanını satmak meselesinde. Menin vatanım bana nimetti. Pandemiye doğrunu aç kalamda ya da öyme bar bilmeniyorum da men aladam etti mi? Eğer men vatanım berdim koymadı folyan olsa, Kur'an olyan olsa, serdar olyan olsa,
Ha? İşsiz yatırkam iş vereyniydim mi bana? Hı? Näme etdi maňa men watanymı satýamışym da anni. Watanym maňa näme etdi? Satsal kömek berdimi? Ya ağır balnoy bolamda pul kömek etdimi? Näme etdi maňa? Hı? Näme etdi maňa? Men näme üçin onsoň men Gurbanguly Berdimuhammedowyň häkimetini gorap durmalaydymy? Hı? Näme etdi ol maňa? Hiç sadym etmedi. Eddi şol sanna hiç kime etmedi. Türkmen halkynyň hiç birini etmedi. Ya Tupan Turonno, Marda, Lewapda, Tupan Turonno haýsyna kömek etdi? Hı? Ya araktan zäherlenip ölenleri ekitdimi? Barynyň medarlygy Türkiýede galdy. Ha? Näme etdi? Aýdyň ne? Watanyň satýamyşyň. Hawa men ölsem ölü bermeli. Hawa kösensem köseni bermeli. Öz günümi özüm görmeli. Soňundan vay, görleseňem watanyňy satýaň. Görleseňem. Ha. Nirde bawnýal hederlik? Nirde bawnýal hederlik? Bular biziň başymyza hyzmatkär bolup geldilermi? Ýa-da heşellik hakyp kellämizde şänik döwmäne geldilermi? Näme üçin geldiler şular? Aýdyň ne? Allah jana şükürler bolsun ya Rabbi. Ya Rabbi şükürler bolsun. Meniň maşgalama da gowşurdy. Näçe kynçylyklar çeksegem sabır bilen ýetdik. Ni hereketiň ikinji adamy galdy. O adamym hökman bolar inşallah. Men öýden çykamda aktivist bolaryn o şu hökümeti garşymalaryny planymda ýokdy. Ýöne 2 ýyl pandemiýa diýip ýol ýapanna maňa şoňa garşy görüşmäni ýeterlik sebäp berdi. Çünkü şu neçenli menem sidiýaly her hilik gadagançylyklar girsselerem, kynçylyklar goýsalaram, özüm çykalga gözläp, çykalga tapyp şeýdip gezdim. Ahir soň men şoňa garşy görüşmesem bolmajakdygyna göz ýetirdim. Seýaby näme istemediň öňümde durdy bu hökümet. Size de şeýle bolmadymy adamlar? Size de şeýle bolanokmy häzir? Näçe şoňa degmejek bolsaňam, ya studentsyňyz viza kartyňyza pul geçirýänler, ya gireňizde, çykaňyzda öňüňizde duranlar. Hı? Hiç ýylyk şundan 2 gram çigit ýaljak, ýykylan ýeriňizde arkaňyzda duran barmy? Duran ýok-a, watandaşlar. Şoň üçin wara biziň dymmamyz bulary gollamaklyk watandaşlar. Dymmak bilen mene gollajak geldim. Men iň bolmanyna dymyp diýdim şolary ýagşylyk etjek geldim. Bolmasam şeýle däme adamlar. Hı? Dymmak bilen biz gollap otyrys hemme kemçilikleri. Bu häzir gitdi. Marokko Cumhuriyetimi näme dip ber. Gaty wajypdy da şu wagt şol. Vatan havarlaryna öwrdim boly. Biziň näme toparmyz Marokko hökümeti bilen o bir zatlar edip ber. Baý ýaman gerekdi da şol. Ýa-da avto sport näme kompleksiniň taslamasyna seredip ber. Ýaman wajypdy da şol. Dik düşdi. Gurbanguly sen dik düşdi sen. Hakykatdan dik düşdi. Pankelle o triyekden ýa-da sende beýne malmanlar triyek çekip. Bir sen gelen ýeriňe seret oturan häkimetde sen ullakan jogapkär wezipede otursun. Halkyň müňlerçe problemasy bar. Ýok sen gidýän ol gyzyllan Alawaýyň heykelini dikip bersinmi? Nirde gerekmejek, nirde halkymyza zerur bolmadyk işler bilen meşgul bolup bersin aha. Haýsy bir eden işiň sen halka bäk bitli sen şonu aýtdan eňmerkdi. Hı? Ya halka hiç ýylyk üns bereňok özüňizem arkada diýilen titully gezip bersiňiz o. Bu nähil arkada bolýa? Sen kimiň arkada wapçy? Kimiň arkada sen? Halkyň aýanyna duranok, hijem duraňyzy göremzok şu neçenli. Nädip sen arkada bolýan ha? Nädip arkada bolýan? Şu zatlar aýdýatam bolyn bir de sen ne watanyň satýaň diýerler. Ya watanyňa dönükli edýäň diýerler. Bagşlaň bolyn wara,
Sıçık koydum şol prezidentinize da, şol arkadaşınıza da. Men size aýdaýyn, üstüne ullukan sıçık koýuňda da yeri var şoňla. Şolar ýaly ýigrenýän şol adam meni. Meniň ýurdum diýip bir buýtanar ýaly ýurt goýmadyňyz da ha. Na meniň ýurdum şu diýip buýtanar ýaly zat goýmadyňyz da ha. Ahlak diýsem çöküpdir. Dünün bir illeşimde aýtdy, men idi mektep direktori bir tane ayal maşgala bilen gürleşýän bolan idi. Bir ayal direktoriň aýdanyn aýdyp berýär. 6-njy 7-nji klaslara çenli gyzlarymyň şu wagt göwrüligi almak ýaly nemeleri bolup dur. Çünkü ara medisinski barlyklar geçirip durlar ve siz pikir edin o 6-njy 7-nji klasy çenli gyzlarymyza çenli düşdi bu zat. Iqtisady kynçylykdan döremeýärdi, nämeden döreýär bu zat? Pulsuzlukdan bolanokmu şu zatlar? Pulsuz goýan kim? Arkadaşmyşyn. Nähil arkadaş ol? Eger biziň maşgalalarymyz dagaýan bolsa, ahlak peselen bolsa, bilim nola gelen bolsa, nähil arkadaş bolýar ol? O nähili watan dönügi dälmi ol? Halkyň dönügi, halkyň düşmany. Halky şu güne salyp, şu ýagdaýa salyp soňundan siz onu arkadaş, yok milletiň atasymyşyn, halkyň atasymyşyn. Narkoman ol, başka iş adam değil ol, narkoman. Bildiğin narkoman trek çekip bören. O bir başka da efirlerde suutnamalar boyunca aýtdyk biz. Kimler şu narko seriştelerini satya. Apteklerde siz psikotrop dermanlar satıp dursunuz daha. Ana anurvaniya, yagalliya, ana intagam satıp şon ýazatlar edip berler. O gajar diýilýän aran ha. Ýygnapsyňyz ahir. Şuňa meňdeş haramda adalar. Şulara ýol berýäňiz. Kimiň arkasy bilen? Hitrovkada ýaşan üçin Hitrovkada kim ma? Hojaoğlu Muhammedow. Hojaoğlu Muhammedow şolaryň haýsysynyň güni bulaşdy derrew kontaktlary bilen jaň edip bad edip meseleni ýapýar. Indi şuňa da biz ýurt diýmelmi? Biz bir ýalňyşlyk göýürsek ýa-da göýürmäk tökmede atyp dursunuz. Siz o ilki göýürilen ýalňyşlyklar düzediň o ilki ýurdun içindäki gelen derejä bir terediň o siz. Bolýa? Ondan soň bir de akyl berin. Watany satýarmyş. Watan berdi Muhammedow däller. Ýatdan çykarmaň. Watan türkmen başam bolmady. Düşdiňiz? Watan türkmen başy ölse, watan dagamady. Gurwan uluş wat häkimetinden çekilip Serdara geçden bunu dağılmadı. Serdardan çıkıp yeni bir gelere bunu dağılmaz. Vatan dağılmaz hiç hasanam. Ya. Karanlığa bir toparlar diýsänim. Geli ve mara eýinha biz şu Ýewropada ýaşapdyr. Şu Türkmenistana gadaňçylyklaryň bara 90% ýok ştaýda. 90% ýok ştaýda. Ýöne bara ahlak şonda da şu edil Türkmenistana kyalak pesa gaçanok. Durmuş Türkmenistana kyal pesa gaçanok. Şunça gadaňçylyklar ýok bolsa. Siz gadaňçylyklar bilen näme etjek bolýaňyz wapşy? İnterneti blog edýäňizmi, gireni iderleýäňizmi, o neden bolýaňyzmy, bu neden bolýaňyzmy? Urunýaňyz belli, urunýaňyz gorkuňyzdan urunýaňyz ýöne o peýda etmez. 2025 inşallah rejime bye bye diýen ýylymyz bolsun Allah'a. Bye bye. Serdar Berdi Muhammedow bye bye. Gurwan Guli Berdi Muhammedow bye bye. Yegenler size de bye bye. Hemmeňe de bye bye netip bolsa inşallah. Allah'dan Türkmen halky ýüregine mertlik koysun Allah'can, gorkusunu ayırsın tiz wagtda. Müňlerçe bolup Aşgabatyň köşelerini dolduran günümüz. Bular krysalar, sıçanlar, ýurdun fareleri wa. Ammardaky buğday daşap gören farelerimiz, sıçanlarymyz, krysalarymyz. Şutaýda da söwüp adedip gelýärler. Sizler krysa. Sizler
gaçara yer tapmaýaňyz şoň men size aýdaýyn. Şeýle bir halk doýdy sizden, şeýle bir doýdy. Şeýle bir söz tapanok. Inni sözün gutorun ýerinde oturýar biz aslında teresse. Sözün herekete geçmegiň bäri ýanyna dursun. Sözün herekete geçmegiň bäri ýanyna dursun inşallah. İnşallah. Awa. Gülýaly ýurdumyz badiýanyň toğsunlyk götermi haram ýandyr men size aýdaýyn. Gülýaly ýurdumyz badiýanyň toğsunlyk götermi haram ýandyr. Halal eklenç bilen gazanýanlar gelip bu taýda Gülýaly ýurdumyz diýip ýazmaýar. Düşdüňiz halal eklenç bilen getip börenler ketip börö diýişi bilen. Zatlara goşulan ogum wagt saady gelende özüniň dogry pozisiýasyny alarlar olar. Ýöne gelip şu taýyk Gülýaly ýurdumyz diýenler sizler toğsunlyk göterimiňiz haram ýaňyz, halkyň hakyny ýaňyz, ogurlyk edýäňiz. Sizlerem hata berersiňiz. Hiç çekgeriňiz bolmaz inşallah. İnşallah. Gülýaly hiç adam yok, ýekeje de adam yok Gülýaly. Allahjan biz Türkmen halky oýunşa, men efirlerim görýän, başgalarym açýa, töweleme sag bolsun. Adaýjygymyz ýükümüz ýeňledýäňiz. Sag bolun. Birleşýäs, agdy birleşýäs. Başka çıkalığımız hem yok. Muğenni halk düşünüp başladı. Bundan başka çıkalığı da yok. Ova. Gorkora da yok vatandaşlar. Gorkonun ülenen var ha. Günümüzü ulaşan ok. Men size aydayın. Gorktuğum da hava. Günümüzü ulaşayamam tam şun için. Aydın hani. Şula gorktu, dımdı şula. Sesin çıkaran o deyip size işinize bir halta un getirip gidiyorlar mı? İnmerkisi. Getiren oklara da oldum. Şulara tuğuleme, dım oturlar, gorku oturlar deyip sizin 2 kilo kartoşko, 2 kilo soğan oyup gidiyorlar mı işinizde? Hiç de adam veren oklar. Üstesine de öz etmeli işlerini pulun karşılığını ediyorlar. Akşta korkmaya gerek yok vatandaşlar. Korkunun ulenem şu hükümetten peyda tapanlık o gününden goğulaşanok. Kork, ondan hem için korkmalı. Gel aeroporda nesip olsa onu da yeter. İnşallah görürse o zatlara. Hey vatandaşlar, Allah'a cana şükürler olsun. Yine Gülýaly ýurtda ýaşaýan Allah'a cana şükürler olsun. Yine göreydi. Käbiriňiz diýäňiz aý ýurduma gelip bileňiz ok içiňiz ýanýaza diýäňiz da. Biziň onu ýaldyk derdimi da ýok edil häzir. Biziň onu ýal derdimiz ýok. Ha, ýalňyş ýaňyz. Biziň derdimiz ýurda barasymyz gelýär hawa ýöne. Häzirki häkimet aýryp ýaşatymyz gelýär. Ya men näme deň serdaryň Berdi Muhammedowyň gadagançylyklarynyň aşanyna ýaşap. Näme deň? Aýdyň any? Näme deň? Ýurdumyzda 5 mutlujak bir zady gödüňize getiriň. 5 mutlujak. İnternet swobodny, VPN bilen zady ýitirýär. VPN ýok. VPN'siz hemme zady açyp dur. İkincisi, söz azatlygyna ruhsat berilýär. Sen blogger bol, TikToker bol, hökümeti tankid et, üstünden düş, gül, komediýa çek, ruhsat berilýär. Absolutno. Telewiziýa erkin. Polny Türkmenistanyny awariýa bolsun, ölüm bitim bolsun, ogurluk jümürlük bolsun habar berip durýar. Polny halkyň arasynda gezip görýär. Gözüňize getiriň şular ýaly Türkmenistany. Velayet ulu salınan o zatlara wapşy aýryp zyňýas. Ola günü birinji günü edilýän zat mesele ýok. Velayet ulular ýok, propiska, ýok şul, ýok bul. Pulun wamy gel Aşgabatdan jaýyň satyn al, ýaşa. Ondan yine
adalat. Öz yaşa. Görülýär. Ýokarky adyet işler, ondan ýokarky işler şeýdip iş ediler. Şodatlyň öňaçylar. Meclis güýçlenir. Mecliste parlamentin içinde deputatlar gürläp ýurdumyzyň problemalary, kemçilikleri özara maslahat edilip şoňa görä kanunlar çykarlar. Mecliste. Ve bu zatlar meclisteki gurrunlar Türkmen televizionyasynda günü ýaýlymda görkezler. Günü ýaýlymda vatandaşlar. Bak, sömka däl. Günü ýaýlymda Türkmen halkyna inha bolup duran zatlar diýip edilýän gurrunlar diýip siz tanarsyňyz haýsy deputat nähil gurrun edýär, nähil gurrunlar aýdýar, gowdatlar aýdýar. Olaň öňaçylar. Aýrylan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 6-njy madda ýygyny täzeden getiriler. Kanun çıkarıcı, yerini yetirici ve kadiyat hakimiyeti özara sazlaşık işler. Täzeden. İnşallah. Daşary ýurtdan dowraýan viza meseleler, turist geler, pasportlar, zagran pasportlar daşary ýurtda ilçikhanalaryň üstülenen berler. Şo taýda eger illeşimiziň pasportyň turogy torun bolsa, şo taýdan çalışar. Okuwçylary konvertasiýa bolsun dollar bankda açık bolar. Hiç şeyli oynayal mesele yok. O garavadır diýilende da wapşe bolmaz. Bankda kurs erkin bazar gatnaşyk esasında dollar şoň güneme görä eger iqtisadiýetimiz gowlaşýan bolsa dollar pesa gaçar. Iqtisadiýetimiziň erwet gitgänem bolsa onda dollar galyp gider. Olum hökümetiň iş başarýanlygyny görkezler. Oňa siz bir ýurtda hökümetiň iş başarýanlygyny, başarmaýanlygyny biljek bolsaňyz dollaryna terede haýyn watandaşlar. Dollary kontrol edip bilýärmi, aşağı düşürüp bilýärmi? Erkin ama erkin kontrolly däl. Özüniň erkin bazar gatnaşyk esasında. O zatlar bolar. Turistler geler, turistlere viza almak, gelmek, gitmek Türkmenistanyň hiç bir watandaşa barýan ýurdundaky vizası bar bolsa, gidip barýan ýurduna vizası bar bolsa mesele yok. Ýekeje adam bilen saklap, nire barýan? Näme barýan? O ya äre çykdyňmy? Plan etdiňmi diýip ya Türkmenistan erkek tapmadyňmy ýa samsyk soralar berýän işgärler bolmaz. Ine. Edip bolýar şu zatlary. Şulaň hiçden pul duran ok watandaşlar. Şulaň hiçden meniň sanýan zatlam akıllı başlı yol başynyň başa gelmek esasında bolýan zatlar şu. Ondan turistler hem gelsin. Awa. Adalet yerine gelse daşary ýurtda milyard dollarlyk maýa oýunçylar bar. Gelirler, özleriniň magazinlaryny açarlar, zawodlaryny açarlar, iş orunlary köpeler. Çünkü pul gelse, investisiýa gelse, iş orunlary açylýar. Velayetlaryň, owalaryň, ýollary, köçeleri tizden tiz asfalt ediler, gapdalynan ýöreýän trotuar emmedat ediler. Su, kanalizasiya, hükman, gaz, tok, birinci yerde. Maksat, birinci 5 ýylyň içinde, Türkmenistanyň içinde şonuň barmadyk ýeri bolmalylar. Bu zatlara sen pul nereden tapjak diýersiň? Berdimuhammedowlardan owurlan milyardlar bar watandaşlar, milyardlar bar. Gatgynmada durýan proýektler bulan hiçden. Düşündiňiz? O owurlan milyardlaryny, maşinlary, jaýlary, pullary, daşary ýurtdaky kazinolary, daşary ýurtdaky hemme imuşstwasy. Şolaň hemmesem doňdurylyp, daşary ýurtdaky döwletler bilen fazlaşykly işlenip, şolar ýerdimizde halkymyza gaýtarylyp berilir. İnşallah. Aýlyklar pesi $800, $1000 aralykda başlar. Pesi 800 bilen $1000 aralyk. Iň pes aýlyk. Ol bilemok, yani kursu 3 manat 50 bolarmy, ya 10 manat bolarmy bankdaky resmi kurs, onu şo wagt iqtisadiýet bellidir. Ýöne dollary öwrüňizde $800 gabat gelýän iň pesi aýlyk $800, $1000 aralykda aýlyklary bolar. Hiç ýene soň gapaçyk, barıň ana nire ýetseňiz gidiň diýer.
Gitmeýäňiz watandaşlar, men size aýdaýyn. Gitmeýäňiz, hiç ýeňidem gitmeýäňiz, şonu ýaly bolsa. Bu zatlary ine birine kamu maliyesi, işletme, maliye politikası ýaly sapaklar gördük biz. Okan döwrümizde. Şu zatlaryň hemmesem ýazylygy kitaplarda. Kitaplarda ýazylygy watandaşlar, men özümden oýlap tapamok şu zatlary. Ve şu zatlary ýöne hemme zat ýerlerine jik goýup çık uygulama goýaýmaly. Kayın näle? Ýöne şu zatlar etmek üçin watandaşlar siziň golluğuňyz gerek. Siziň biziň ýanymyzda durup Berdimuhammedowlara stop diýmemiz gerek. Stop, dur, bolly, stop. Senini gürleme, gayrat et diýmeli oňa. Senini gürleme, senini gayrat et. 5 tane mümkeden ýalňyşlyklaryň hasabyny ber adalatyň öňünde jik. Adalatyň öňünde. Olary da adalatly suut bolar inşallah. Olary biz etmedik zadyny etdem diýmers, o eden zadyny gömmersem. Hemme zadyna hasap bererler. Türmäge gitýän bolsa türmäge giderler. Ýok, aklanýam kady etdin. Pajalysta aklansynda gezi bersin ýylyň arasynda. Gezi bilýän wa bolsa. Biziň ol aly bilmedik görüplüğümüz ýok hiçsine de. Bilýän wa bolsa. Biziň ol aly bilmedik görüplüğümüz ýok hiçsine de. Hasap berme. Ve söz azatlygy birinji kepillendiriljek zatdyr. Türkmenistanyň konstitusiýasy dolu özgördüler de güýje girdiler. Konstitusiýadan bir sana konstitusiýaň maddasynyň pozulmazlygy üçin konstitusiýon sud diýip bir sud töredir. Konstitusiýon sud. Yani konstitusiýon sud beýleki sudlaryň alan kararlaryny we şoň üstüne illeşdirmeden beren itirazlary baý bolsa da, garşylyklary baý bolsa şolaryň üstüne de bular aşaky sudlar, yerli sudlar hasap bererler. Konstitusiýon sud şolaryň üstünden hemmesini barlap durar. Ýokary gözegçilik diýe, ýene diýe bir giden edaralar bar Türkmenistanda. Irçaklamaz kän. Halkyň arasynda sosial kömekler berler, işsizlik aýlygy berler. 3 ay içinde oňa iş teklifi berler. Kabul etse işler, kabul etmese ýene garaşlar ýöne bu halk bilen sazlaşykla alınıp barlar. Yani zor bilen zastavit edilip derler. Para horluğu hükman yatırar. Para horluğu. Vatandaşlar korrupsiýany. Türmede oturanlar, bir kanun oturanlar, ana olar va aýdyşyňy diýär, olary hükmany suratda komisiýa gurup täzeden barny adalatly sud edip bir kanun oturanlary tizden tiz maşgalalaryna gowşarýarlyk eder. Edilmeli zatlar kän vatandaşlar, ýöne şu zatlaryň hemmesini men ýurdumyň içinde güýçli hünärmenler bar diýip hasaplayan spesialistlerimiz bar. Häzirki hökümetden näile bolup tesin çykarman gezip beren hünärmenlerimiz kän. Olar bilen bilelikde sazlaşyp hemmesi bilen gawarlaşyp eder. Indi şu zatlary Berdimuhammedow aýdan ogum, etjegem diýenok, eden ogum vatandaşlar. Şoň üçin Allah azan şownlary ýeten ýylymyz bolsun şu 2025. Berdimuhammedowlaryň rejimine bay diýen ýylymyz bolsun. İnşallah. Ya. Onun naşary biti garalajak bolýanlar, bir de tökme atýanlar. Men size bir zat edeýin, ýerýä giç bilnersiňiz, kadiýetiň öňünde juk hasaňyz berersiňiz. Her bir aýdan sözüňizi, her bir çeken videoňyzy, biz belli koyup oturýarys, özümüz alyp koyup oturýarys. Her bir aýdan sözüňizi, her bir çeken videoňyzy, biz belli koyup oturýarys, özümüz alyp koyup oturýarys. Kadiýetiň öňünde juk meniň siz bilen gürleş
Düşmeyenim, siz bilen işimem yok, advokadım sizin bilen özü gürleşerim, çağırdarım, suda da hatamını berersiniz. Siz pikir etmeyin, o şu ad berdim koymadık baka, edenimiz edip koyunumuz oyaz, hiç kim bize degen ok deyip. O gedekli çemşedir bu dünya. Gedek bize de yeter. Lokmanı tuğrakta. Я знаю, какая это давность. Она. Hava. Gördün? Hene? Ervet saatları istedik mi şu vat? Vatanımızı sattığımız bollu minni şu aydan adımızın içinde. İyi gördünüz mü? Vatanı 5 manada satacak kolya dedik mi? İran'a ya da Ovan'a ya Türk'e satacak dedik mi şu vat? Polnusçu halkın aladası, halkın gurrunu diye. Ve yani oturup men baş temalarına aydık verdim. Onun içinin düzgünleri, nähili bolar, o zatları men Türkmenistan'ın içindeki hünärmenleri bilen, misal üçün o hoçolukda bir giden kemçilikleri var. Dayhanlarımızın kemçilikleri var. Onu değişli hünärmenlerin tekliplerine ve şolary maliye tarapdan gollaw berip, olar ýaly işler alınıp barlar. Şu wagt bizim su problemamız var. Oğanstan özünün bir kanal gurup otur diye. Eğer şu kanalı güýje girse diye 30% suwumuz, garon kanal suwumuz am deryan suw azalýar diye. Bu zatlar çözmeli zatlanmaz ýatyr. Muňa değişli Türkmenistan hökümeti hiç adam eden ok. Tak što vatandaşlar söz azatlygy birinji ýerde durmaly. Seni tankit edenlerine de seni alıp basmalar ya gürlödü deyip. Gerek bolsa kamede çeksinler. Bara demokratiyada şo var, demokratiyada şeyle bir zat var vatandaşlar. Diktaturada iki adam gürlüye galan gürleyen yok. Biz olun hemmesini adam deyip hasaplap diyoruz. Demokratiya gelenler gürleýänden sany köpelýär, oňa derek halkyň içinde kim akylly gürleýär, kim samsyk gürleýär, ol belli bolýar. Ve şu samsyklara pay çıkarmarsyňyz danym akyllylar saýlarsyňyz we şolaryň diýeni bilen, şolary bilen maslahatlaşyp hem ýurda ösdürür. Toýst koy samsygam bolsun, näme biziň jemgyýetimizden beýleki döwletler ýaly jemgyýet. Koy samsygam gürlesin. Awa. Hemen ýa bir video koydum. Ýurdun içinden hökümetinkini göterýäňiz, ýüzüňiz açyk 3 tane somsaçymyz bar. 3 tane somsaça aýtdym. Eger men aýdýanym ýalan bolsa, men gaýdyp efire çykmaýyn. Ýöne sen görköz, meni ýalana çykar. Haýsy zadym ýalan we ýalan diýen zadyňa näme soraw berdim. Welaýat ulaglar salan oklar diýdim, biram renklerine garşylar diýdim. Aşgabatyň içine çykyp suw etmek kyn näler? Aşgabatyň içinde oturýarsyňyz da hemmäňiz. Somsaçylar. Awa. Ve şul adamlara da baraňyzda şular ýa sorawlary özlerine beriň. Baraňyzda. Geçirine baraňyzda sen näme etjek bolýan? Men demokratiýanyň tarapdary vatandaşlar. Men jemgyýetimizde adamlaryň bolmanyna gürlemeginiň tarapdary. Samsygam bolsa gürlesin, goý gürlesin. Ýöne oňa derek hasabyny bersin gürleýän zadyny. Sorawlara jogap bersinler. Şonu ýaly vatandaşlar. Aýtjak zatlam şundan ibaret. Nesip bolsa ertir 5-nji gün meniň günüm 5-nji gün. 5-nji gün efir açarym. Ulagdan. Janyňyz sag bolsun. Awa. Asuda asmanymyz bar, ha berde de meniň ýaşap görän ýurdumda da asman asuda. Ýöne asuda asman garynda ýören vatandaşlar. Men size aýdaýyn. Başgalaňyza agdy birlik dileýän hemmäňize. Awa. İnşallah yeni efirlerde görüşür, videolar çeker. Ina çağalarım bilen gedelenç edip görün. Güneşli havada. Awa. Hemen olarım bilen gedelenç edip görün. Güneşli havada. Awa. Hemen o. Ya. Bolýar vatandaşlar.
Janyňyz sag bolsun. Salykda görüşelim.